Assalamu alaykum mehriban dostlar. Mehriban çağırar. Tağma oturmasyňyz. Asuda diýarmyzda hormatly prezidentimiziň saýatynda çağa sesleriniň belentden belent ýanglanmalardy edip, çağlaryň sesat gepleşiginiň täze taýyna başlaýar. Mehriban dostlar, mehriban çağırar bilşigin diýär biz her gede gepleşmede bir-birine zihinlice, akyllyca çağlar çağırýar. Ana men garşymda ýene bir owadanca eýjeci gyýja gaşmyza teýerjelemi? Gülmelimi? Kime gülşip oturaýarym hawanda şeýdi. Vay. Walya bu gepleşigimde onda çağlaryň sesi, çağlaryň gülkisi diýelmi? Näme deli? Vay bo. Gürleşmezmi kiminle? Gülşip otururmy şeýdip? Adyňam sorasam şeýdi güläýärmi kaňa? Ha? Adyň kim? Aynur. Aynurmy? Ýa-da diýenme? Ha, ýa-da aýtdyňmy ýa? O wagt ýazgy başlamandy da. Indi şu wagt ýazgy başlady. Bilýän. Bilýän dämi? Indi şoň üçin özüňi goýup tanıştyrmaly. Men Aynur, familiýam, şeýle diýip şu kamera seredip özüňi tanıştyrýan. Ha? Aýda? Vay bo, näme gülýän? Aynur. Özüňi tanıştyraýda şu kamera seredip. Vay. Näme diýýärdi? Näme diýýärdi ýara, özüňi tanıştyranda men mysal üçin özümi tanıştyraýynmy? Men Bahtar 3 ýaşymda. Ha? Ya men 3 ýaşymda dämi kam? Öyle özüňi tanıştyraýda adyň kim? Aynur. Aynur, familiýaň kim? Amanelliwa. Amangeldiwa, ýaşyň? 5. 5 ýaşyňda. Şular jemläp aýtyp beräýdi maňa. Jemläp gülýär. Wala men özüm tanıştyraýyn bakalım onda seni. Aynur Amangeldiwa 5 ýaşynda bugünkü mehmanymyz. Men tanıştyrdym. Bolmy? Bolly ören o sana kömek etdim seni. Men gepleşiň dowamında maňa kömek et. Bolmy? Başlayalım onda. Sen doglagyň haçan? Smat eýän bolly. Eýän bolmy? Näçesine aýyň? Bilmedim. Bilen okmy? Doglagyň bilen okmy? Onda näçe bilen doglagyň haçanlygyny? Aýdaganyň birini bilýän ýa-ni aynyň haçan bolanny bilenmi? Doglagyň haýsy aýkana ýa martmy ha? Bilmedim. Apreldir. Apreldir. Ya maýmy ha? Indi doganyň kanmady. Ama aýyn bilen okmy? Öz doglagyň sorasaň näme ejeň? Eje men haçan dogulmy aýyň näçende dogulmy diýip. Men sen ýerinde oldum sorardım. Bilmän ýörenlen. Näçe bellediňiz onu? Aýberledik da semamallyk. Şemamallyk. Diňe şemalaýdyň tortalman, diňe şemalayıp üflak aýtdyň. Ha? Tortamallyk. Tortamallyňyzmy? Şemamallyňyz. Ondan? Bolly. Onun içip bollyk. İyi içip bolluňyz. Ondan soň gaýtdyk. Gaýtdyk. Tortamy ýediňmi ýa öz doglagyňda ýemediňmi? Ýedim. Köp ýediňmi? Nähilrak ýedin? Ha? Nähilrak ýedin? Näme? Kän ýemedim, az ýedim. Öz doglagyňda öz tortuňdan köpräk ýemeldämi? Ay mena az ýesim geldi. Az ýesin geldi. Gowalmandyrmy ýa? Tort gowalmandyrmy? Näme bolupdyr, nähil bolupdyr? Üstünde gowalmaýan zatym du. Näme? Näme zat ol? Bir kerek seýre kiçik zat bar da. Kremmi kän ýa nämeski? Kremdi. Awa, awa. Sen gowalmaýan zatym amaktyrlar. Vay bo, gowurmayan zadyňy malykdyrlar üstüne. Onu indiki doglagynyňda şonu almaň diýmesek? Aynurun gowurmayan zadyny alsaňyz, soň tort ýemän oturar. Soňdyňa çorup çykaýtdyňmy? Tort ýemän. Ya az ýedinmi? Az ýedim. Az ýedin. Bolýa.
Onu men sana soram bereyin. Ver de. Ber. Sümet ver diyene. Şu adam ber otirsin diýäňmi? Ýöne tek beremok, hakyk soramy. Sümet güzel oturdun mu? Gurla otirin bu sora beremok ýöne. Soram bereyin de. Ay sen vermeli. Ha men bermem, bu da men bereyin onu. Bir joran doglagyna bardyň ha. Ha. Berjek soğuduňam öýde galypdyr. Ýadyňdan çykyp gidipdir da. Barp näme diýersiň şu jorana? Çoğdan mı bilmedim. Bilmedim. Yattan çıkıptır diyen. Näme diýersiň? Yattan çıktı diyen ne? Onuň. Olli. Olam men gatygorar da senden soğudum getirmändir aýnur men doglagyny diýip. Ay. Ay. Nemeden oğa, öykeden oğa ol. Öýke. Hiç kimem yok bu tayda. Nerede? Tayda. Xitaydamy? Xitayda kim bolmaly? Hiç kimem yok. Kamera düşürenler bara. Bilyen yana. Bilyen yana hemmeler yok. Hemmeler ýok. Yakaca çağa galbennem. Ikizi çağalymy? Nemen yakaca çağa da. Ha sen ikizi menem bara berde. Ben neme çağa mi? Yo men çağa däl ýöne menem bara sen hiç kim ýok diýdiň ha. Ha? Kimi gurun edebeririz O kevelek bu tayda çıkıyor mu? Bu taýda çypýar awa çypam gitýär ýokardan. Niren kebelek aýal? Ne kevelek? Kebelek mi son? Ova. Kebelek hakda aýdym bilen okmy? Demek koska bilyen. Diňe goşky bilýärmi? Olam kebelek hakda dämi? Onu zoraňa näme diýeceğim? Goýdy aýtyp bermediň da, togudyň ýadyna çykarpdyň, olam seni öýkele otyr. Öykelen oğa. Öýkelese näme etjek? Ne oğa? Men näme bileýin? Ondan barıp doglanynda iýip içip torty gaýdaýjam, togut bermen. Ha. Näme? Bolýam şeýsen. Ha. Şeý daýmalymy? Sen gaňsad ekenle? Baýa doglangyna barýan, iýip içýän, isat bermenim, gaýtdyň, togut bermen ha. Ova. Hedelekenle soň seňem doglangyna getirmediler da. Çağdan doğandı ne bilyen? Doglangyny bilýän. Ýöne togut ekiden ok. Akdama. Beresiň gelen okmy togut? Sağa dedesim ediyor yana sağa çok hapsa. Togut ýokmy? Alarsyň da. Deme tugulma. Diňe tigiriň barmy? Kakam doğanıma tugulat verdi. Ha, diňe şobamyndy. Onda seret jor. Ben neme küçük gece çağırım içece oynar yani. Ha, Allah'ım men näme sen kiçik gece diýip otyr. Küçük demen oli Ulamy? İyemen 6 yaş atpalı. 6 ýaşamasyň ýöne tekýän bir 5 ýaş atdyň. Ha. Şonda da kiçik dämi sen? Kiçikler näçe ýaşynda bolmalanma? Küçükler bir yaşında olmadı. 1 ýaşynda bolmalymy? Vay bo, bolýa, onda men sana näme diýip bildireýin? Aýnur. Aynı tip birine. Aýnur diýip bildireýin. Näme gördüň? Gidip barýan beren barmy? Hadi. Bolýa. Bilýän? Şuna mı diyen? Beriyen mi? Yo bilmeýän-ka. Ha, menim bir zatlar çalmala şeyden mi? Çağçalı otursun mu? Sağsal otirinde hava. Olmayam. Çağlan kapı. Çağlan kımı? Hı. Menim çağlan gitpeşirin alıp bar otirinde. Şoň üçin olaýmyň şu. Aha. Soralaň biri sen tigiriň soraşman alsa näme diýersiň? Hiç adam değilim çoğla. Çoğladan tugulmadan okladı. Birden alsa näme etjek? Hiç adam diyecek de. Ağla. Ağlar. Diň ağlajakmy? Hı. Ağlaýanmy sen? Ha. Näde ağlaýan? Ağlayan mı? Näde ağlaýan? Men diňe sen gülýärmi kan diýdim. Gülýän näde diňe? Ağlaýanmy? Hı. Haçan ağladyň? Hı. Öň? Haçan? Küçük vaktım Näme ağlayadım. üçin ağladyň? Ay küçük vaktım saskası ağlayadım da. Ondan soskan alsalar ağlaýadymmy? Ha. Bana süt içeceğim. Ha, süýt içýärmi? Şu adam şeýdemi? Indi näme? Ne çay, ne piydik, soda içeceğim. Kiçik wagtyňda süýt içýärdiňmi? Bu adam içiber süýt. Ne için? Mene içýän.
Sağdan vadin edeceğim mi? Süýtdiňe çagalanky däle ullarym içi bermeli. Nerede zaman süydü? Satylýar dukanda. Dukan ne var yani? Dukan näme bolýar? Dukan bilen okmay. Bazar bilýänsiň. Bazen mi? Kiçirak bazar. He? Kiçirak Şimdi bazar. açacak mı? Hawa şo näçe. Ona sen sormayan. Men sığmaýam kiçi bolsa. Kapsına söyle. Bay bo. Söyle çıkıyorsa. Kapsy kiçik bolsa men sığmaýanmy? Sen sygarmyka? Hava? Men sığmarmymy? Sen ola. Sen ola. Ulum men. Ha, bolýa. Söyle olsa sen çıkartın da. Bolýa, ullakan bolsa men sygardım. Bolýamy? Mudamy dogry aýtjaňmy sen? Ha? Yalan sözleň okmay. Yalan näme diýmek bolýar? Yarın Hawa. ağlamak kola. Aldamak bolýam, aldaň okmy sen? Aldaýan bolaýmy arasynda? Ağlamak. Hiç kim aldaň okmy. Bir çoraň sen aldasa, sana yalan sözlese näme diýersiň? Bilmedim. Tuňa bilmedim diýjekmi sen? Ha? Vay bo. Bilmedim. Ona menem de bilmedim diýjek. Bolýam Koysa jeýdim. koş kaydıp vermeliler mi? Boş gaýdyp bermeli dämi? Aýdyp bermeli. Ona ne mi koş kaydıp verdiğin mi? Boş gaýdyp berdiňme hem sen aýdyp berseň näme? Ya garaş öteň men aýdarma. Boş gaýdyp ber onu. Ya goýdy aýdaýynmy? Aýnur häzir bede goş gaýdyp berýär diýip aýdaýynmy? Hava? Bolýa. Mehriban çağırar deň buşuňyz Aýnur bede o goşgy getiripdir. Şeýlemi? Näsany? 3 tane goşgy getiripdir. Gelin onu üýşüp diňlädiň. Goşgylar wamka diýip umyt etýän. Gülmenji gaýtyp berse has gyzykly bolar diýip umyt etýär. Ayıp vereyim mi? Aýdyp berseňem bolýa. Çapadım, çapak sesem genarım. Kuş olup uçup gel, yer olup yetip gel, dağlardan açıp gel, diyarlardan yüzüp gel, karaş yarın men sana. Berekallah. Yine bir goşkayım mı? Yine bir goşkyň ama aýdyp beräý. Aýnur. Sana deyden havada neme kuş kusam mı? Kimiň goşgysy? Sana deyden men mamamın. Sen mamaň sonu daýsaň bolýarmy sen mamaň bolýara? Ha, kayda mamam var ya. Saran söyle, hakan söyle, edil eden atan söyle, saran söyle, hemenin ki saran söyle, dünyanın ki yeni uzakos koyma. Yeni bir goşgyň mamy arasynda. Durman yeni bir goşgyň ma diýäňe meni gutaranyň bilmem galym. Bolýa aýda. Ece diýsen baktı duyan özünü, ece menin sana men rasmedi. Sonra manam tanasına koydun, ece menin sana men rasmedi. Vay bo, meň zasyň gelýär çynanam ejeňe. Nädip meň zasyň gelýär ejeňe? Ay men rasmedi. Ağlananna. Näme? Ağlanma ece men rasmedi. Horlansam ejeme meň zan? Vay bo. Saat saat berdi. Sowat saat berdi, goşgylan gutardymy? Hava. Ýo, soralan hemen sorak gutarmaly, men soň berýän sowat. Men odatdan nämediginem bilema. O zatlaň nämeligini bilen ok. Vay bo, bilip oturýarsyň, ýani men soralama jogap berip oturýar. Bilýän ýöne odatdan näme? Soralan men, göräý. Hani Bereyim sana. Gören näme käbi zatlar? bilmedim. Öde hat. Hata men diýärmi? Şular sorap bolaýyn, näme sana? Sonra da. Arasynda Aýnury berjek soralam ýadyndan çykaýmasyn diýip bellä koydum da. Bolmandyrmy? Boldy. Sora bereýin onda. Ha. Bir bar eken, bir ýok eken gadym zamanlarda İyi bir erkek. Gene. Ödüne soralım diýen hemen erkek köken. arasynda özünden goşup oturýan şu wagt gadym zamanlarda Aýnur diýip bir 5 ýaşynda kiçijik gyzy bar eken. Küçücük demen uli. Ha, ullakan gyzy bar eken diýen manda. Gadym zamanlarda 5 ýaşynda ullakan Aýnur diýip bir gyzy bar eken. Bolumyny? Ha. Ýöne 5 ýaşynda diýsem hemem ullakan diýsem bir hildämi? Näýdi? Ha? Yaman gülkün sorayan ve. Gülkünç soraýan. Gülkünç däl, ýöne sen näme diýsem gülüp durdyň da men näme diýdim? Adyň näme diýsem hem gülýän. Gülkünçmi şolam? Ha. Adyň näme diýmek gülkünçmi?
Ha? He? Onda men gülkün soram o. Bolýa onda bir soram beren, şu taýdan beren bam, berdi erteki o. Böyle böyle. Ber diýermi? He? Bir joraň seni ken garaşdyrsa näme diýersiň şoňa? Çok geliyim. Çalçak gel diýersiň. O sen ýanynda ýok, näde başçaň o? Selam yanmagat aydın mı? Ýanyňa gelse çalçak gel diýjekmi? Hı. Gelen soň aýdan näme peýdasy bar? He? Gelen soň çalçak gel diýen näme peýdasy bar? Bilmedim neydi? Bilmedim diýdi. Vay bo. Bilmedim diýip kösen oturman şey daýmelmi? He? Bilmedim diýmekmi şol? He? Onda näme diýjek ýa joraňa ken garaşdyrdy da sen 3-4 saatlap. He? Näme diýjek gelen soň? Bilmedim. Bilmedim diýjekmi? Hı. Sen hemme zady bilmedim diýäň. He? Bilemok sebäbi diýäň. He? Bir sen bilýän, bir men bilýän. Bilýärmi şolaýdymy? Balyk gördüňmi? Hava? Näle bolýar balyk? 4 tane aýagy bar gerek. Hı. Balyk. Şeyle kuyruğundan ayak yüzülen rahatı var da. Yüzülen. Elim şeyle. Yüzülýän zady bar. Balygyňmy? He? Nerede gördüň balygy? Balık suda vurdum. Suda gördüňmi? Ay bo. Hawa meňem soram, ýalňyşa balyk nerede gördüm? Suda görülýär, dogrymy? Ona bir balyk tutulanda näme tutulýar? Ay balığın rahatı veren almalı. Näme etmeli? Balığın rahatı veren almalı. Balygyň zady bil almaly. Näme sulan? Bilmedim tutulan rahatı veren. Ha, tutulýan zady bilen tutýan, dogrymy? Bir balyk gurlap bilýän bolsa, näme sorarsyň şondan? Balık kovma diyen. Balyk gowmy? Gowy, Aynur sen näme diýsen? Bilmedim. Sen näme diýsen hem diýjek? Ay kov diyen. Gowy. Başga sorak berjek hem. Balyklar suň aşanda näde demalýar hany? Alyada. Näde bolýar? Oturup demal ya. Oturup demalýar. Bay. Ağzına maçyada sonra demal ya da. Balyklar ha? Oy. Näme bolýar? Zaten ölmedi. Burada da boldy. Kimler gitdiň mehmançylyga? Ecemmedim havada kıslasınlar gittiyen. Klaslasınlar Ejen bilen ejen kurstaşlaryna gitdiňmi? Ondan Klaslasınlar da gittiyen. ejen sen mehmançylyga gidende Aynur sen üçin alkyçekde sen öýde galdysa näme diýjek? Zaten diyecek galiba diyen. Gidesin gelse näme? Gıdasım ise. Gıdasım ise gittiyen. Yok, akçek galdysa näme diýjek? Zaten diyecek galiba diyen. Yalnız hava asakta bu kıyakak asırdadan oldu mu? Aşırdadan gördüňmi? Şutak gel oturkanmy? Ama asakta kal. Aşakda kan gördüňmi? Näme diýdi sana? İsradım demedi asırdadan olaydım. Işte adam diýme diýen aşırdadan göräýdiňmi? Hı. Elin galdyrmak, kenin aşırdada gowmy diýip. Näme üçin? Anamdan belli. Ertelerini de koşku getirenle. Erteliğine goşuk getiren. Başka aýtyp berjek zadyň mamy? Gutardymy? Hava? Hemme zat gutardymy? Näme gedek getdi onda? Bilmedim. Sowada gedek getmedimi? Gitti. Yetdimi? Sowada alanmanla. Ha. Sowada al gaýtýan. Alkay. Al gaýt. Hı. Bu sowad kimiň sowady? Ben. Men. Sen kim? Ben Aynur. Sen Aynurmy? Ha? Aynur. Aynurmy sen? Bula Aynurmy sowady. Köpleşeňizde bilen kime salam uratjak? Eceme kakama. Mhm. Eneme. Doğanama. Atama. Mamama. Eceme. Mhm. Doğanama. Sözeraytsak. Çığıremme. Aha. Sözeraytsak. Şolar aýtjakmy? Näme aýtjak? Salamat. Salam aýtjak. Bolýa, ören owy, onda hemme tomuş etden ýyldaşlanmada da sag bolun diýelmi? Ha. Ýelgirýar. Owadan bolýar. Sag bol diýär, tomy? Kamera teler. Näme diýär? Sağ Sag bolun. Şoğun bayanın emen, köyülü gepleşiniz, ay ay ay. Yanan çalalım dedi, şad edip manam dedi, yaşıp geliyor oyunlar.
Mehriban dostlar, mehriban çağlar, şeýlerik bilen gepleşigimiz tamam boldy. Asuda diýarmyzda hormatly prezidentimiziň saýasynda çağlaryň ses goý, mundan beýlekem Belentden, Belent ýaňlasyn. Siz ýaşlyk teleýanyna tamaşa etmäge dowam edin. Siz bolsa häzirlikçe bilen hoşlaşmaly. Ey de Sag olun. sallan çakta yandan çağa fifi